Salam hormatly vatandaşlar. Hoş geldiniz bizim DBT platformasının kanallarına. Yine de sizin bilen biz DBT Topor'un vekilleri. Şu gün 2024 yılın 13. fevralı heptenden seçilme günü. Şu günkü bizim duşumuzun teması sorular ve cevaplar. Serdar Bağvan hoş geldiniz. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Hormatly vatandaşlar, ine şu temamıza başlamak hak, pardon. Biz Türkmenistan'ın gelen bir kısan videoları ve Türkmenistan'ın gelen gıysa maglumatları size aydaly. Yani şoň üçin ine birinci maglumat Türkmenistan'dan gelen habarlar. Türkmenistan'a pul yok. Türkmenistan hükümetine pul yok. Türkmenistan hükümeti ul kıyısa girdi. Gurwan ul nämetçegini bilen ok. Ýewropadan pul berilen ok. Hem yerden ýanky kard aljak bolup bardy. Öňkü berýän bermesen kard berjek. Dilli ýanky Dubayda, Katarda, Singapurda we beýleki Hytaýda, Rossiýada, Türkiýede hemme döwletlerde. Indi bu adam Gurbanly diýen bir özüne arkada lakamly öz tohumynyň millilidir. Nämetçegini bilmän adamlary ýanky hökümet gurmasynyň vekillerini ýanky ýolbaşçylaryny gysyp halk galmasyn, halka seredip durun, halk üýüşmesin, halk hal ýagdaý durmuş boýunça gürlemesin zat diýip bir topor gadagan görkezmeleri öýüri gelip berýär. Saat 4'te turýa, athanasyna barýa, at çapýa, keypini höşlediýä. Soňam jan edip ýanky welaýatlary, ministrler gysyp adamlar üýüşmesin. Biz bir zat tapar pul ýok diýär göni. Gelin şu maglumatlary biz derňek geçelim. Birinji bilen men size bir video görkezjek bolýam. Hormatly vatandaşlar, Türkmenistanyň bazalaryň ýagdaýy boýunça. Ine häzir biz görürüz. Men size bir video görkezýän. Türkmenistan'dan gelen video. Ýogolatan bazar şunu. Ünsöpsedim, hormatly vatandaşlar. Görüşüňiz ýaly vatandaşlar, köp adam ýokdur bazarlarda. Häzir ikinji videoňy görkezýän size. Bir minut. Ine şu ýaly ýanky maglumatlar geldi. Satyjylar bahalary pisilip bilen oksa köp zat daşyndan gelýär. Yerine diňe tomatlar we birnäçe göýgönümler galan daşyndan gelýär. Oň bahady pisilip bilen oklar. Mu ýanky polis gullukları we beýlek gulluklar talap edýär satyjylardan. Satyjylar näme üçin bilen ok? Adamlar köp däl, aýlanýarlar, hiç sat alan oklar. Satış giden o. Biz näme üçin bilemez ok diýip zirenýär. Ine başga maglumat, hormatly vatandaşlar, Türkmenistan gelen başga maglumata seredelim. Ine sizin bilişiňiz ýaly Rabakov Serdar, ýagny robot ýaly işleýän Türkmenistan Bikanyň prezidenti bir topar ýygnaklar geçirýär. Gelin ünsörelim, haydi ýygnaklar geçirýär. Näme işläp ýör? Bu niýet edýär? Halkyň ýagdaýy erbet. Yani halkda pul yok. Döwletde pul yok. 2023-nji ýylda 10 goly işçiler yani sakraşyna düşdi.
10 oğlu adam sakraşyny bolany diýmedim diýende 10 000 sany hojoluk ýa-ni aç galýa, işli galýa. Ýa-ni hojolukda ýaşaýan bir adam işlerini hojoluk saklap bilen. Mümkin 80-70-60% hojolugyny saklap bilen oklar. Mümkin hojolukda başga biri işleýändir. Ýöne iş köp bolmansa şul adamlary işden sakraşyny eden kişi bolup başga iş güdürlerini oklar. Mesela için Avrupa devletlerinde ya da öten devletlerinde birini sakraşyna düşürseler ya şonuň bilen ılalaşýarlar, ýagny şunu 3 ýyl galdym, şu 3 ýylyň pulunu berýärler, şuna pensiya çykynça ve bütün işleyen ömrünün ýa-ni wagty boýunça ýörüte üstüne ýene bir zat berýärler. Mesela için 15-20 ýyl işleten üstüne 30 000 60 000 euro berilýär. Diňe sen çykanyň üçin. Şu ýaly birinciden iş hakyny berilýär, ýa-ni sakraşyna düşdüň ve üstüne 30 000, 40 000, 70 000 euro berilýär. Sen özüň ılalaşyp gider ýaly. Hökümetden soň talap etmedi ýaly. Ine Avrupa devletlerinde şeýle men bir gowy dostum 62 ýaşynda 60 ýaşda pensiýa gitmeli. Şol ýa-ni muňa 70 000 berseler ılalaşman, azajyk tüwdalaşyp 80 000 euro aldy. Şol adam ýa-ni iş 3 ýyl öňünden gidilmişi. Şu ýaly oň üstüne de pensiýasyny derrüw berýär etdirdi. Şu ýaly edara bilen tergürleşýän Türkmenistany oraya gatdy. Ine gelin serdiň Rabakop näme işleýär bu adam? Ýa-ni Türkmenistany dolandyrmaly, gije gündüz halk üçin işlemeli adam, gije gündüz halkyň hyzmatyny etmeli adam näme işleýär bu adam? Rabakopluň ne diýämi? Ya doğrudan halkyň ýanyna çykyp kabinet ministrda ýa-ni ministrlara bir topar adama çykalgalar görkezip ykysady çykalgalar, tehnologik çykalgalar, ýa-ni açyk bazaryň çykalgalaryny, ýa-ni kanunlaryna esaslap çykalgalar görkezip bir zat edýärmi ýa kakasynyň kreslosyny gujoklap, saklap berip gije gündüz reýtde polis duranyňaly köçede bulum kabinet ministrda kreslosyny gujoklap Robocop ýaly bolup oturýarmy? Robocop diýmek robot diýmek. Näme işler gelin söýlerim. Ine men size bir maglumatlar okudum. Ine mysal üçin bir minut. Ine vatandaşlar gelin Gurbanly, pardon, Serdar Berdimuhammedow näme işleýär gelin şoňa söýlerim. Ine Vatan programasyny görsek onunla Serdar Berdimuhammedow yok. Ine onunla yok. Biz köp wagtda habar Vatan programasyny tanqid etdik, Gurbanlyny Serdar Berdimuhammedowy tanqid etdik. Biz aýtdyk, Vatan programasyna halk yok ýaly diňe sen baryp eliňi ýuwdyň, ata meniniň pişiňlerdiň, iti gujokladyň, itiňden gelip ýördiň, gelip ýa-ni maşyn sürýän, şo zatlar görkezilýär, hani halk ýokmy? Halkan bir görkezin diýip bir topar tanqidlama etdik bolýan. Ine ünsveren bolsaňyz, ine Gurbanly we Serdar Berdimuhammedow ýok, halk bar. Ine ünsveren halk görkezin bolýarlar. Şehir konsepsiýasyna münasip. Ýagny halkyň video süjetlerini görkezýärler. Diýmek, bunu bizi seyredip bizim tanqidlarymyza döwlet halkymyzyň milli ýörelgeleri ine bizim tanqidlarymyza göz öňünde tutup, ýagny halky görkezip başladylar. Bolmasa Vatan programasyny öňseredýän bolsaňyz, ýa-ni ýa Gurbanly ýa Serdar. Şonuň durmuşy, şonuň ýaşaýşy, gara Türkmenistan ýok, diňe şol ikisi bar. Şeýledi. Bir tanqid edip, ine Gurbanly we Serdar Vatan programasynyň ýeter ýaly halk onu derek halk käbir wagt ýa-ni halkyň ýagdaýyny, hal maddi ýagdaýyny, özgörşükleri, halkyň bolýan özgörşüklerini görkezler ýaly biz etdik. Bolmasa siýasat diňe Gurbanly bilen Serdar hakynda bardy, ýa-ni Vatan programasyna we dünýäde Türkmenistan boýunça diňe şul iki adam galan adamlar diňe şuň gullugyna, halkym şuň gullugyna ýaly bolup geldi. Indi şol çalşyndy. Indi gelin Vatan programasynyň ine 11-nji fevraldaky çykyşa seyredelim. Şu ýerde ine Rabakop, men ýalňyşmasam,
Ine Rabakov yığınak geçiriyor. Giyinişleyin yankı yığınak geçiriyor. Lütfen. Respublikaların prezidenti. Garaşda da bakı bir taraf Türkmenistan devletinde de hürmet prezident da arkadağlı gahır. Garaşda bakı bir taraftarla Gurbanlı bilen Serdar Berdimuhamedov'ның garaşlı ve bir taraf döwledi. Halkın garaşlı ve bir taraf däl döwledi. Şunu yanlış aýdýaňyz. Şunu da ünsüren gaýrat edin. Man Serdarmyň parasatly ýolbaşçylygyny alınıp barlayan işleri bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüne münasib ýürelgeler bilen üstünlikleri başlanýar. Munyň şeýlede hepden dowamyna howwa kadaram tutuş aýdynlygy bilen tasdiklaýar. 5 fevralda hurmatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov Ministrler Kabinetiniň başlygynyň owasyna toplumuna gözegçilik edýän ornmasary Ataxallyň hem welaýatlar häkimleriniň gatnaşyp Bulu garam şol 5 fevraldaky kreslany gujoklap, kakasynyň kreslasını gorap durun ýygnagy görkezdi. Başga maglumat ýok. Diýmek bulu ýygnagy seretmäge geregi ýok. Ine Rabakov şu ýerde şol 5 fevraldaky Rabakov şol kakasynyň kreslasını gorap otýar. Başga zat ýok. Bolýar. Watan programmasyna başga zat ýok bolsa, gelin yine 10 kısmından bir seyredelim. 10 kısmından ne bulup geçti? On kısmında da Rabakov yok. Rabakov deyince şu kreslada otur. Yine yaşlılar yığınan ya bir cemiyet yığınaklar yetişiyor. Dine Rabakov ve yani öz halkının değerli, öz topluluğun milli lider olan arkada klişkalı kurban oyunu olmak boyunca. O böyle de ikisi yok. Niye mi iş yerler bulur? Gelin seyredelim 13'ünü yine şunki vatan programmasına Rabakov emeli geldi. Gelin seyredelim neye mi işler şu Rabakov? Şunu hürmet prezident Serdar Berdimuhamedov Leonardo İtalyan kampanyasynyň başlygy Stefano Pantecarbonu kabul etdi. Ünsürim, döwletde kriz gelip dur. Ul kriz. Halkda pul yok. Döwlet krizde pul yok, nimetçilerden yok. Yuvaş-yuvaşdan zavodlar yapılıp başladı. Yuvaş-yuvaşdan yani sakraşenler bolup başladı. Halkda pul yok. Türkiye'den deport et başladı. Indi ön Türkmenistan'a gul bolup işleyen adamlar öýüne gelip indi Türkmenistan'a pul vermedi. Yani peterli. Gaýtyp maşgalatı bilen çık gidip otýar. Daşyň naklarym görtdi. Indi pul iyi berýän maşgalatny daşyna çıkarıp onu da pul geçirmeyeni pethetdiler. Ünsürim. Ön Türkmenistan'ın halkyny 60-70% büdjetlerini yani soğuyan pullarını hal ýagdaýyny daşa ýurtdaky biziň watandaşlarymyz gul bolup işläp, kösönüp, ölüp saklaýarlar. Indi şol zatdan gittiler. Şol zatlaryň peterli. Indi bazarlarda pul yok. Yani bazarlarda adam yok. O diýmek näme? Diýmek hükümet öňüm saklamadyr halky. Şol daşynaky adamlar saklap getdiler. Şolu deport edip yani şolun Türkmenistan'a geçiren pulu azalı olan bazarlarda adam yok. Satıcılar diýlenýär. Diýmek şu Türkmenistan'ın halkının hal madde ýagdaýynyň 80%'ni şol bizim 45% işläp biljek halkymyzyň yani 45% müşkür daşyna gidip eşek ýaly işläp ölüp bagışlan bolýan bir topar özüne vepaly bolmadyk, özüne yani münasip bolmadyk zatlary edip şu ýerden gara ünleri bilen pul berip saklap gelýärler. Olaram pes etdiler. Ine derrü bildirdi. Halkyň içinde de kriz, yani pul yok. Döwletde de pul yok. Döwlet öňe halka beren okdy. Häzir onda da pul yok. Türkmenistan iki dubly krizde, iki tarapdan krizde girdi. Men şoň üçin aýdýan, şu Türkmenistanyň şuňa getiren esasy günäkar adamlary MHM ve polis işgallary. Polis MHM bölüminiň ýa-ni ministrliň guluklarynaky adamlar. Ministrler, ornmasarlar ve şonuň aşağınaky adamlar. Sebebi
döwleti ne Gurbanyguly ne Serdar dolandyrdy. Şu ikisini guruma dolandyrdy. Basyp, aýryp, ýenjip, awurlar häzirde gidip talip gyýlary institutdan okuwdan akydip ýaşuly prezident görjek, bolýa kabinet ministri görkezek, bolýa diýip akydip aýlap zorlap goýup goýýar. Oň arasynda ministriň gyýlary bar. Ministriň gyýlary ýanky aýdýa ýanka awurun işgärlerine. Men Kakamaydan ministr bolýar. Kim aýtsaň aýdaýdy, biziň arkamyzda Serdar Berdimuhamedow dur. Näme etseňiz edin halk saklandy. Öň emheme edýän bolsa, häzir awurlar et başlady. Men öňüm diýädim, Türkmenistany 32 ýyldan bäri hukuk goramayan guluklar saklap gelýär. Ne prezidentler öňü oňup bilýär, ne döwlet saklap gelýär, ne döwletde ýanky bular işläp bilip Türkmen manadyny hükümedini galdyp bildi. Türkmen manady iň bir gerekmejek manat boldy. Dünýäde, Türkmenistanyň içinde de gerekmejek. Her kim dollar boldy. Ne bular konvertasiýany saklap bildi. Oňup bildi. 32 ýylda, ine 91-den şu neçeli 33 ýylda ne Türkmen başı diýen bagşlangolyň bir kezzap, Gurbanyl kezzap, ne Serdar kezzap, şular Türkmenistanyň elementarny birinji soragy, ýagny Türkmen manadynyň konvertasiýasyny çözüp bildiler. İnternet ýok. 20-nji asyrda ine Robocop ýygnak geçirýär. Bu utul maskaraçylyk şu wagtda men gurrun etjekkä mu eder ýalan däl, öz üstünden gülüsüm gelýär. Şu ýaly idiotlar bizim döwletimizi dolandyrýar, bizim arqyn otyýar. San tehnologiýalaryň üstü bilen ýanky ýygnaklar geçirýär. İnternet ýok Türkmenistanda. Serdar Berdimuhamedow, bolýa sen samsykrak, sen bir nimerek, bir türkmençiligiň bardyr, bu türkmen dilini aýdýan men. Bar gazanın üstünün 1,5 ýylda Türkmenistanyň simbolu bolan manady konvertasiýa etip bilmedin. Türkmenistana san tehnologiýany ötürýän dip internete goýup bilen ok. Gorkýamyň diýsene. İnternetten gorkanyna halkdan beter gorkýarlar internetten. Bütün dünýä görür şunun ýanky haram edýän işlerini. Şonu ýaly internetten gorkýar, halkyndan bolýan gorkan ok. İnternet diýsen bulan jan çykýar. Indi şu ýaly indi size Serdar internet, Gurbanyl internet diýmeli. Indi şu ýaly ýagdaý, ine üns berseňiz, ine ýanky biznesmenler bilen gepleşip gitýär. Näme bulam ekran çykmalar? İtaliýan biznesmen. Oho, garadam, gary gözüm. Sen prezident bir döwletiň. Sen biznesmenler bilen duşup onam telewizionyna görkezmeliler. Eta в рабочем порядке. Ягни işin düzgünü boyunça 5 minutda geçirýän, çözýän aýrýan. Siz bize görkezdiň, siz daýhanyň ýanyna baryp gürleşdiňiz, olaň problemany çözdüler. Siz ýanky ýapylýan zawodlara bardyňyz, o ýerde problema çözdüňiz. Şu bir zat görkezdiňa, kakanňyza görkezilmedi. Siz kakanňyň basan aýryýsa da bolaňyz, olam düşünükli bolýan. Ýöne bir Vatan Habar programmada bir reklam eden, şu zatda reklam etmeli. Ýanky biznesmenler bilen duşmak, sen şoňa näme diýsen, kelletini egilip howa diýip durar boldy. Ondan bir tolk ýok, halka tolk ýok. Biznesmenem sana boyun alma, sen pul dilýän. Ondan pul dilýän. Biznesmenler sizden gaçýar. Gödegine getirbilýärmi şunu watandaşlar? Biznesmenler şol iki kelleli prezidentden gaçýar. Näme üçin? Bular ýanky hemme zat edel diýip Allah dünýäde belli boldular. Pul soraýarlar, ýanyna barasyňyz ýelnok diýär. Diňe şular bilen duşak bolsaň 30% pulun öňüne soraýarlar. Bular näýleýän? Ýöneki korrupsiýonýerler, kiçik bir edaran korrupsiýonýery, şunu prezident etip goýsaň, bu näme bilýär? Diňe näme pul ýolmany, näme pul ýanky öz prosentyny goýmany bilýär. Başga zat bilen okluş, iksen. Yine Türkmenistan'ın ýagdaýy şöyle. Şoň üçin ine Robocop şu ýerde biznesmenler duşa ünsüren hormat goýmak ýörelgleri etasynda gurulýan diýip bolan dowsukly döwlet tara gatnaşyklar iýligdir, lösürýär. Döwlet başlanmaz. Bular barada aýtmak bilen
Leonardo kampaniýasynyň ýol başçysynyň Aşgabatda şu gedekki saparynyň başynda meýilleşdirilen iki taraplyň gepleşikleriň netijeli işi Bollara bakop yok. Başka bakop yok. Inni gelin Ferdi'nin hani Türkmen gazetlerine ne mort geçiyor? Yani metbuatda. Biz medya metbuatı olduk. Inni yani çap edilen metbuatı görülür. Ferdi'nin neyem işliyor? Bura bakop. Gelin şunu Ferdi'nin. Hani inni bakop yani şekili yine 9 fevralda Türkmenistan'la giyineşen yığına geçirttir. Yine 9 fevralda yine medyada yani vatan programmasında 5 fevralda diklerdiler. Yine şu orada bu neye medya? Ünsverin, mesela o kap verin, şunu ünsverin vatandaşlar. Как сообщалось, в результате предпринятых комплексных мер в истекшем году был обеспечен стабильный рост ВВП, который составил 6,3%. Bunlar ne medya? 2023 yılda bizim VVP'miz, öndürülen haritlarımız, eksporta satılan dağıtlarımız 6,8% üstü. Ünsverin üstü. Siz şunu duyuyorsunuz mu? Cüyünüzde pul ulurlu mu? 6,8%. Yani sizin alış mümkünçülüğünüz 6,8% üstü mü ya yumurlu mu? Şunu aydın mı? Oğlum hiç. Ola bir ağırlı. В промышленном комплексе этот показатель увеличился в 4,3%. Yani öndürmekte zavodlar yapılan o, сокращение bolan o, qaytip 4,3% üstü öndürülen haritlar diye. Bunlar statistika neyden kovlap alýarlar? Строительство на 2%, kuruluşluk 2% ösüpdir. Транспортно-коммуникационном секторе на 8,4%. Transport-kommunikasyonный sektor. Kommunikasiya näme ya? İnternet petetsen, kommunikasiya petelýär. 8,4% üstü diýerler. Targovля 12,8%. Yani alış-sataş söwda 12,8%. Adamın pulu azally, alış-satışlar petelli ýöne Türkmenistan'ın statistikasında, yani bütün dünya giden statistikada 12,8% üstü. Dine prosent görkezýärler, yalanla. Ava. Yo, inni prosent bu 2020'ye göre 2023 yılı yine üstü diýerler da. Ünsverin o hojaly 4,4% üstü. O hojalyga battı, su bolmady. Yani şular planlaryny doldurup bilmediler, ýöne pripiska edip koydular. Pripiskana menzine ayda näýle diýerler. Yine paxta ekilmelere şal ekýärler. Şalyny satıp paxtany tapşyrmarak paxta bazda, klub baza. Şöyle barıp pullu berýärler. Yani pulun töleýär. Olam klub bazanyň başlygy ýa-da buğdoy yani rezerwanyň başlygy pulunu alýar da buğdoy aldım, paxta aldım diýip statistika berýär. Gelen mihmanlara, kontrollere gidip keyikler attırýar zapovednikde. Keyip çektirýär. Pulun jübütini doldurýar da goýberýär. Bolly. Yok orada Gurbanlyň Serdar Berdimuhammedow otyr, MHM daklar diýär. Şeýle bolýar. Wah, näme şonu etdiler? Mena Serdar diýär, mena kreslamy gujoklap oturmaly. Şundan men gidip bilemok, men ýaryma gelmem. Men prezidentde, men kakamy kreslasyny gorap saklaýan. Beýlekem Gurbanly diýen arkada lakamly kezzap näme diýär? Dörtde atkanatyna gidip at çapýar. Oğlum kreslany saklaýarmyň? Howa kakam saklaýan. Birini getiremeyanyň arxym bolay kakam diýip ýanky dakla diýär. Oğlum at çapyp ay bolýar. Halktan derek ýok. At çapyp kreslanyň ýerine diýip ýanky käwak duş görýär gel. Guruluşlar açyň bolup ukaska bilen gürkelen bolýar. Bir samsyk bir zat. Ine Türkmenistan. Ine men size soru berýän, hormatly vatandaşlar. Türkmenistan ösürmi? Ýok. Türkmenistan'da özgürlükler bolurmy? Şul iki adam bizi östürürmi? Bizim hal maddi adayımızı gowulaşdyrırmy? Şul iki adam Türkmenistan'a, Türkmen halkyna awra berermi? Yok. Onu men yallaklara, çepekçilere, şunun yankı sırtlarına terediyen adamlara izleyen. Siz o şul iki sany maskaravat bolsa, siz beter maskaravat. Maskaravatın sırtını yalayan maskaravatlar. Dvaynoy maskaravat. Utonan yok mu? Şul iki sany adamy
gujoklap, yalap hemmerini bütün dünyada maskara bolmak utananda okmy. Habibimi Habibden başlap, yankı aydım-aydımçı, arkadağa başlap aydım-aydan bolýar. Türmede oturup gelen, daşına çıkıp, derrow arkadağa aydım-aýsa, yankı Türkmenistanyň reýsinde birinji ýerler alıp, indi toýa gaýtmasa, plança vermeden gelen ok. Vatandaşlar, biz pul berýärsiň. Siz pul berýäňiz, siz toýa çagyrýaňyz. Çağırın hakiki Türkmençe aýdýan yankı şul iksany, kezawy, hem yerini yalamayan bir başlar çağırında östürün siz. Siz pul berýäňiz şolara. Näçip yallaklar östürýäňiz. Ine şu ýagdaý, men aýdyp dursam aýdy bermeli, yankı сфере услуг на 5-1%. Мümkin ol. По сравнению с 22 годом, в 23 году в целом выпуск продукции увеличится на 7,8%. Yani 2020'ye göre 23'te 7,8% öndürülen haritler üstünlüğü. Neyden ya bu maglumatları? En bir gülkünç adam şu yonuğu Rabakov geçiriyor. Şu sahanları öz aydiya şu. Utanman aydiya. Beyleki yankı qarakçı, yankı atxanada işin başlayan, atxanalarda işin başlayan, atları gezdirýän, itleri, pişikleri gezdirýän bolsa, bilýärmi san bilmeýändi. Ay bir zat et oğlum şu kreslan sakla, sana aňar durjak ýok. Bu Serdar diýýän Rabakov organlar gygyrýa hemme zat edin, maňa adam getirmän, halky saklan, boğun, yankı aýtdyrman, siýasata goşdurman. Hemme zat edin, arkaňyzda da men wa sizden konstitusiýany sorajak ýok diýär. Ine şu yankı vertikalla döwlet barmy diýip men size soraw berýär. Ýalyn kommentariýada şu Türkmenistan döwleti barmy ya iksany hökümete gelmişek, men näçe gelmişek diýen. Hiç wagt Türkmenistanyň hakyky taryhyna şu adamlar ýolbaşy bolmaly. Näçe ýolbaşy bolmaly? Sebäbi ukyplygy ýok. Bilimleri ýok. Moral taýdan gödük, biheppa adamlar. Şulardan ahlak taýdan näme öwrenjek sen? Lider diýen adam moral taýdan motivasiýa berip adamlara yankı bir yankı arzuw öğretmeli. Näme arzuw berýär? Ine arkadag diýen öz tohumynyň milli lideri. Arzuw beren ok, şunu görseň ýürüň ulanýar. Şunu görseň öňüm garanky geleceğim ýok diýip pikir edýär. Onuň näme şu lider bolsun? Kimiň lideri? İtlerin, piçiklerin, atların lideri mi? Diňe sıçanlar galdy. Şolanyň medallarını çıkıp şolanyň lider bolaýmasa, başga kimin liderini de men tap bilemem. Şu ýaly onuň näme Türkmenistan ösün? Biz näme agaraşaly? Biz o şuları aýyrmasak geleceğimiz ýok. Stop, toçka. Sen kim bolaý? Minister bol, vice-premier bol, yankı türmede aktivistler uryan nadiratyl bol, gelecek ýok. Sen ne çağlarda hiç kimde ýok. Awurun başlygy bol. Awurda iň ýak bihepçilik edýän biri bol. Gelecek ýok. Ine ministrin çağatny akydyp awur zorlaýar. Kim aýtsaň şoňa aýtdy. Öň ministrler, yankı korrupsiýon elita, şular näme diýärdi? Şular yankı öz çağlarını komfort edip pullar alıp gyrda durýardylar. Ay biz nime edemiz ok, biz pulumuzy alsak boldy diýip. Bular pikir edýärdi, şu biziň halkyň hakyky agyr durmuşy bulara degmez diýip pikir edýärdi. Ine, ünsüň. Awurlar instituda var ya, sorana sen hakyň ministrmi? Aýdýa, ine häzir ýaşul siz görjek bolýar, ýani çäre gatnaşmak üçin, ýygnak geçirmek üçin siz ýani gül bermeli zat diýip alap akdiýa bolar. Maşyny mindir. Men seni öýüňe çelnek gitjek diýip akdiýa baryp aýlap zorlap goý berýär. Kakam aýtjak diýse kim aýtsaň şoňa aýtdy. Ine. Ýoldaş ministrler, vice-premierler siziňe maşgalaňyza degip başlady. Gördüňizmi? Pikir etmeň. Halkyň hal ýagdaýy, maddi ýagdaýy, halk ermek bolsa, halkyň betbarçylykda bolsa size degmez. Hükman deger. Siz hem şo jemgyýetiň içinde. Sen hem dogan gardynaşyň
bir garyprak badyr, oňam gyýyny zorlar, onam öldürer, onam basarlar. Senim şolary ýanky bagly ya bir tohumdan näme, ya bir garnaş näme? Ya senin şolardan geçdiňmi? Şol ýaly deýus binamsy bolmaly. Inne çağlana deyip başladylar. Ine ýagdaýlar. Garal şunu kıyın görmen seyredinde gülecek bolsaňyz, şunu hemme statistikasyna gülüp, şu Robocop Serdar'ın çıkışına seyredinde gülüp seyredinde ya. Bir seriozny ýüz bilen dinläp bolany, bu diýen zatlary masaraçylyk. Ine şu ýaly metbuatda zatlar bolup geçýär. Inni biz ýuwaş-ýuwaşdan Serdar öz ýanky temamyza geçeli. Öz soralarymyza geçeli sebäbi men gysga düşündirdim. Ýöne maglumatlar bar, arasynda men aýdyryn maglumatlary. Biz öz temamyza geçeli. Ruhsat berseňiz. Şul halktan gelen soralar bar. Şuň biz ýörüýdi, şuňa üýüşdik. Halktan gelen soralara jogap berýärli. Hormatly watandaşlar, biz dürli uğurdan çıkış edýär. Sebäbi diňe halkary gurulmalarda görüşmeler, biz halka bilimler bermeli, ýanky jemgyýet bilimler. Ýanky biz halkyň içindäki jemgyýetiň düzgünleri, jemgyýet nämedigini, hökümetiň kanunlary, hökümetiň bilen jemgyýetiň arasyndaky nähili gatnaşyklary, ine şonu düşündirmek üçin bazar günler biz siziň bilen gepleşikler geçirer. Men haýyş edýän Gurban Ulyň arkada zamanyň aktivistlerine kim efire gelip öz dünýä garaşyny beýan etjek bolsa gelsin. Biz demokratiýa dünýä garaşyny beýan ederiz. Sizem gelip arkada zamanyň gülýaly Türkmenistanyň durmuşyny beýan edinde biz ýanky azyjyk bir-birini tankid edip halkyň önüne görkezeriz. Hakykat nerede? Gelin çekinmeň. Biz size hormat koyarız. Biz size bilen dastoyna guruluşarız. Ýagny güwünüňize degmen, pozisiýaňyza degmen guruluşarız. Ine men hemmeler çağırýan. Gelin, kyn görmeň. Men her gezek bazaryn çykyş edende, ýani şu gepleşikleri gurnanda hökman birini getirip, oň bilen ýani maslahatlaşyp, Türkmenistanyň bir künjegindäki bir problemany siýasat tarapdan, jemgyýet tarapdan seredip, size şo ýerde anyklap nähil gatnaşyklar gurmaly şo ýerde, nähil bolmaly diýip size düşündireriz. Başga bizim çıkışlarımız, her ikinci gün ve dördüncü gün çıkışlarımız diňe şul hökümetiň edýän işler boýunça ve şul işler eger şu ýerlerde bu ýerle edilen bolsa, Türkmenistan nähil kömek bolardy diýip we Türkmenistan nähil ösür diýip biz hökümete tankit hökmüne ýöne, ýani şoň edýän işleri Türkmenistana halka kömek getirirmi, getirmezmi? Şu barada gurulýar we maglumatlar barada gurulýar. Ine şul anonsy men size aýtdym. Men ýeküýdüm-de, bize media gruppa bar, şol gruppada adamlar çykyş eder. Serdar, men bilýän siziň ýani size de berilýän soralar bar, video ulgumlarda, pardon, YouTube ve sosial ulgumlarda halktan gelýän soralardan. Ine birinji sizden başlaýly, onsoň menim her soraga okap berjek. Başlaňçy şu sorary okap beriňde, şoňa biz jogap bereli. Yekінші minut. Bolmasa siz taýýardyňmy? Yok, diğer şutayda yine biz iyileştiriniz. Bir şutayda da apset koydum böyle. Yo men bak, isteseňiz men başga soraga başlaýyn, siz tapyn çağın. Sen başla ver ama. Okey. Ine şuraya soru var. Video ulgumlardan, pardon, YouTube ulgumlardan, sosyal ulgumlardan alınan sorular. Men onu alamak, bizim ýanky devlet aktivistler alýada, bizim ýörüýti Telegram çağrımız var. Şöyle koyayım, benim size okap berýän. Отчаяние массовые мероприятия для бюджетников до сих пор имеют место быть или нет в стране, янки bir soru berýär. Men hem osça hem türkmençe jogap berýän. Да, в Туркменистане массовые мероприятия в поддержку двух незаконных президентов существуют. Например, сейчас в Туркменистане двуголовые президенты, это Сердар и Гурбанлы Бердымухамедовы, незаконные, боятся народ. Сейчас в Туркменистане очень огромный кризис. И они боятся, и они
боятся, если народ начинает собираться в кафе, ресторанах, на улицах и так далее. Поэтому, если массовые мероприятия проходят, сразу как они завершились, автобусы подъезжают, сразу заполняют автобус и разгоняют всех. Они боятся массовые мероприятия сейчас. Вот такая ситуация в Туркменистане. Особенно вот студентов или бюджетников привозят. Они боятся, что они соберутся и пойдут против государства или что-то произойдет. Они боятся сбор мероприятий. Şimdi Türkmençe men düşünürün, Türkmenistan'a çağrılar gidip duğum ya gutordum deyip soru verliye, o çağrılar geçirliye. Hazır alayta da talipler yığınayalar, talipler yığınanlarına çağrı gutorduğu avtobusları dıkıp, köçödek geçen maşinleri tutup, şoru dıkıp, yani bulur pıtır diyorlar. Yani kork diyorlar. Şular üyüşüp bir zat edemetin, bulur da bir polismen bir zat deyip, bu inatalar kalıp, bütün Türkmenistan kalk gidemetin Ukrayna'da yani. Has korkuyorlar yani. Atalı oğul şu zatlarını korkup şuraya korkutmaya başlar. Hemmetin dağını. Şunu hizmet ediyen Hıdırov, Angliya'daki değil, Türkmenistan'daki Hıdırov, Muhammed Hıdırov. Yani Türkmenistan'ın polis ministri yine şu nemen gayni olan son hizmet ediyen şunu Serdara. Serdar ne yemediyse üstünü beter koşup yani hemme zadi qadağan ettiriyor, yap, pıtıra diye hem yani hiç saat ettiren o adam qalp bilen yerde qaytip bolmasın hiç saat yatırıyor. Yine şunu da bizim Türkmenlerimiz ay parahat atman hem rahat kontrolü biz rahat yatıyor, rahat duruyor. Türkmede de rahat yatıp rahat duruyor. Afrika'da da rahat yatıp rahat duruyor. Duru derece adamın derecesi. Şu rahat yatlayan yerde şu hal maddi durmuşun derecesi duruludur. Türkmenistan'da hem medadi yatırıyor. Men açık efirde bağışlan, bana can etmem, ben size aytdım açık efirde can etmem. Yine şu yani İngilizler inni soru Serdar taptın sorunuzu. Taptın mı? Esasında halkın bärde ýazýany medisina devrim diye, medisina de geçinli korrupsiya öskütdi diye. Cevapda da şey diye migrasiya uğruna korrupsiýanyň ösküden derecesi Hudaý saklasın bolupdy diye dernet böler diye. Medisinada elektron privivkalar rahatlar, käbir çağılar soňky döwürde agyr ýagdaýly keselleri halkda mümkinçilik var da daşa ýurda çykaryp bilýärler. Şu daşa ýurda çykaran wagtlary yerli, meselem Germaniýada ýa-da ösen ýurtlarda bir doktora basalar, doktor diýär siziň çağaňyz 14 ýyl mundan öň almaly privivkasy bardy, näme üçin kanunda ýok şo bakteriýalar diye. Her türlü nemelere gaş privivkalar bolmaly çağalara belli bir ýaşlarda şolar edilen akdy. Diýmek bularyň privivka diýip burýaryň bir çağlaryň geleceğin saglygy bilen hem oýnap berler diýip. Bulan bir orta çykyp barýar ýuwaş-ýuwaş. Mundan ziyade hem ýene de ýurdun içinde gymmatçylyk bolup gitdi, uğur gymmatlap barýar. Ýene bir zat gymmatlap barýar, adamlar panika içerisinde. Bular näme peşinde? Bular hakykatdan hem galodny bunt etjek bolýarlarmy? Ya halky ýene de bir-birini gydyrjak bolýarlarmy? Etjek bolan oýunlary başına çöksün inşallah buların. Başına bela olsun gaziyan çukurlar inşallah. Doğru. Özüm cevap verecek mi şu saatlara? Haydi ver burada ben halkın dilinden getirip otin köpçülükten dinleyen. Haydi ver hiç demesi yok. Tamam. Hormatly vatandaşlar, häzir Türkmenistan çöktü. Öňem bir ösüp duran näle? Öňem bir çöküp ýykylyp gelýär. Häzir bir wada gaty çöktü. Sebebi dünya krizisi ve öňden gelýän Türkmen krizisi. Türkmen krizisi nämiş menýän? Pul kardalyp onan berip, ýene de kardalyp, ýani tebi baýlyklaryny satar, biz Türkmenistan baý döwlet diýip, bular uporядочный, ýani planly, finansiýa disiplinany etmän, bular buluş gitdiler. Gurmany arkada şäherini büdjetden alıp 3,5 milyar, ondan 5 milyarda çelyk alyp goýdy. Hiç kimden hiç zat soraman. Büdjet siýasaty dolu ýumurly. Şoň üçin pullar hemme ýerde ýetenok. Diňe bir bölekde hemme ýerde. Türkmenistanyň büdjetiniň bir 30-40% diňe Arkadak şäherine gidiyor. Arkadak şäheri boýunça men size bir zat edeyim. Gurmanyň indi açyk aýyp başlady.
kabinet ministrida Qaqadan pardon, Beherden'den Qaqaçelli arkadak şehir bolmaly. Aşgabat merkez bolmaly. Inni Aşgabat şehri ýa-ni bir Çerjok ýaly Balkan ýaly Türkmenabat ýaly Maryan bir şehir bolmaly. Inni bu adam Türkmenistanyň paýtagtyny arkadak şehir etjek bolýar. Şu arkadak şehirini ýa-ni Gojadan başlap inni şu ýerden bu tarafa gitjek bolýar, Qaqa tarap. Şonu ulup bir goluna Aşgabat şehrinden şonu goşup goýberse, mesela bir zat edeýin, Türkmenistanyň merkezi arkada bolsa, onu Türkmenistanyň adynam şaşmaly. Sen hemme ministrlaryň arkada da ýerleşýär. Sen hemme ýa-ni pullaryň arkada da ýerleşýär. Sen hemme Türkmenistanyň hemme vilayatyň barjak ýeri arkada. Arkada hem şöyle otyr. Inni maňa aýdyn, kimiň döwleti şu? Paçalığı geçti mi, geçmedi mi? Geçti bu ol ya. Ýöne bu açık men paça mümkin gün diýmen, şoya arkada eder, ondan bir günüm aýyny baryp bizim paçamyz diýip gıýgyrda, ýa-ni pampersli ýaşullara bir günde de metbuat alyp gider muny paça diýip. Ine şey diýip döwlet ogurlanýar. Men öňem size düşündirdim. Birinji korrupsiýa diýip ministrlikde ýa-ni medisina ministrliğine pul ogurlady. İler 3% alyan bolsa, men şaýat şoň. 10% diledi adamlardan. Şondan başlady. Niyaz bunu elinden tuttu. Niyaz bunu cenazede çekecek bolanda öz toporu bilen, ýa-ni Jadan Hram bilen Niyazı öldürüp prezidenta geçdi. Indi şo ýerde açyk gitdi, ýa-ni korrupsiýa. Bütün döwleti korrupsiýa ýatyrdy. Östürüp 2022'de biz şunu aýyrjak bolandan 15 ýyllarda gorkup öz oğlunu goýdy. Öz oğlundan bir korrupsiýer onun. Qaqat prezidentka firmalardan Amerikadan men eşitdim şonu. Amerikadan ýa-ni Türkmenistana bakýan adamlar aýdýar. Murat Urbanov, bunu ya diýelimi ya sizde döwlet ýok. Ahyl welaýatyň başlygy Serdar Berdimuhamedow men prezidente elçek 30% der o kontraktyň pulunu berin. Ol gün çekýär diýip aýdýar. Biz o gün tek gazanamyz. Bizim tek maýa goýmaly düşündirsem ýok 30% bolmasa gelmeň diýip Amerikanlar şeýle diýär. Pikir etmeň Amerikanlar diýen maňa aýdýar o zatlary. Bütün Amerika ýaradýar. Hökümeti oňa ýaradýar. Şondan Türkmenistan korrupsiýada belli. Diňe şol bir mysal däl. Indi söýerim. Oglu gerli bizim aktif bolup çykyş et başladyk. Egerde demokratik platforması bolmadyk bolsa, şular rahat ýaşap halky ezik gederdiler. Bispediler. Öňkü biz tankid edip şuları ýolu ködüp dubinka bilen her gedek gapdalaryny urup gaty bir kamçylyk etdirmän saklak gelýär. Bunu azajy halkdan gorkýar. Bolma halkdan gorkan o. Indi bu gorkup hiç adı sokulanok, sebäp ogluny prezident goýdy, sebäp öz gorkdy. Men Nazarbayew ýaly tutup ýa-ni bu kurdomdan asarlardy. Ogluny goýdy, biz çalışmaly, ýaşar gelmeli diýip ogluny da aýtdy. Men aýdan zadyma gulak atma, kreslany gujoklap otur, bir ýerine berdiräýme. Sen gitsen men oturmaly kreslada, men gitsem sen oturmaly. İkimiz çykmalylar. Sebäp birden halk galyp bizi yatyryp ýa oňdaşyndan bir 5 an topar bar. Kabinet ministriniň daşyndan. Şu yatıracak, tiyade diktatura başlayacak toparlar var. Ine, şul häzir Türkmenistanyň hökümetini 5 an topar demokratik opozisiýa we beýlek opozisiýon güýçler şular ýykyp, ýa-ni Türkmenistan ýolbaşyna çyk bolýar. Her toparyň öz niýeti, öz maksady bar. Demokratik opozisiýa gelende halk bilen galyp şulary aýryp, gaýdyp şular ýaly bir topar gelip döwlet alaýmasyn diýip halk bilen saýlawlar geçirip kimi halk saýlasa şoňa haky bar diýip şoň saýlanan adama hormat goýup şol adam döwlet dolanyr diýip biz öňünden aýýar, soňundan amaýýar edersem şonu. Ine şu ýaly dinamikany görüp gelseňiz, şu ýaly ötüşi görüp gelseňiz, ötüş diňe erbet ýagdaýda. Gün-güne haklarymyz peselýär, gün-güne kereketden azatlygy peselýär, bulan haklary ulalýar, bular bespredeller geçdi. Serdar Berdimuhamedowyň diýen zatlary sizden konstitusiýadaky kanunlary, haklary sorajak bolmaz, basın. Birinin kellesi kalmasın.
Näme etmeli bolsa edin menden gowy bilýäňiz. Men sizi düşündirjek gelip ejetin bajatyny ozman söýýär. Bular bizim haklarymyzy, bizim konstitusiýamyzy goraman, gaýtyp konstitusiýa ýok, aýryň. Şunu edin, diňe men aýdyrmedin diýip, ýani konstitusiýany aýrdylar. Indi maňa aýdyň. Türkmenistan çökýärmi ýa ösýärmi? Şol Serdar Berdimuhammedowyň 9 fevraldaky çykyşy medisinany, ogujalygy, mallarçylygy, ýani önümçiligi östürýärmi? Ýa şol ýalan aýdyp bizden hemme zatlar gizläp, ýani çökürdiýärmi? Ýazın kommentariýa östürýär. Indi şu ýaly men jogap berýän şu soraga bir giňişleýin. Türkmenistan öseno. Medisinasy ýapyk, ýatdy. Häzir ine medikler vilayetlarda aýdyp durlar. Murada bize gidýär. Halky kim seretse, lukmanlar ýetenok. Çağ doktorlar ýetenok. Häzir balnisalara bark görüň. Aşgabatda ýa başga ýerde. Onkologiya bali palatalaryna ine men ýalňy maglumat aldym. Barýarlar. Demalary adam doly. Türkmenler üýüşüp öljek diýip banisa barkdyrlar diýip aýdýar. Ha, bular ölmäni derler hemmesi. Hemmeden öljekler bolup şöyle üýüşüp görgürler. Lukmanlar ýok bir normal lukmanyň professionalizmi östürýän sistema tam ýok. Medisina polny öldürdi. Medik bolup gurbanly medisinany öldürdi. Başga ýani uğurlara aýtjaganda. Näme garaşýar? Hiç ýeri gelecek ýok. Hiç ýeri. Şoň üçin medisinada ýani privivka bolmaz, o bolmaz, bu bolmaz. Her bir maşgala seretsen men jaňlaşan Türkmenistandan. Öýlerine tumko dermanlaryny okudýarlar. Aptega döndüler. Tiýer medisina gurulan ýani profilaktik sistemasy ýok. Profilaktik sistemasy bolanmasa, ýani Serdagyň diýişýär, öňden waksina baý bolanmasa, şol häzir keselmeler derman almalylar. Öýü apteka bolmalylar. Şähermi? Hemme zadyň şu problemini çözmeler öňünden hökümet metodiçna üstüne alınır işlep profilaktik meralaryny ýa çärelerini görmeli. Şol ýaly edilýär. Hemme zat. Men şu günümde bir zada düşdüm. İstenlik mereke. İstenlik bir aksiyon diýänim bir iş taýýarlanman edilmeýär. Hatta öňde denerjeni geçecek bolsam, ýani akşam oturup büdjetini çekýän, kim gelmeli, kim gitmeli, oňa jaň etmeli, oňa atkrytki bermeli, öňünden çäre berýäňde. Öňünden ýani şetleri edip, ýani aksiyon edýän. Şo güne adamlar şo güne barýar we şo ýerde şo gün geçer ýaly. Bular näme edýär? Bizim geljegimiziň bir güni gowulaşar ýaly, bular öňünden zat eden diýmek geljegem ýok. Men şonu düşünjek bolýar. İstenlik bir kiçi da öňünden taýýarlygy görmeli ýa-ki öňünden hemme zat taýýar etmeli. Bu ýa döwlet ýaly, ulur maşini, o hojalyk içinde bir aýratin maşin, ugry, ýa-ki öndürçülük aýratin ugry, guruluşyk aýratin ugry, mallarçylyk aýratin ugry, ýa-ki san tehnologiýasy aýratin ugry, telekommunikasiýa aýratin, transport aýratin, infrastruktura aýratin, her ugrulyny öňünden plan döredip, profilaktik edip, öňünden ýa-ki hereket etmesen, ine şu ekonomika maşinal öňe gitmeli diýsen, ýören o. Ine şoň üçin bizim geljegimiz ýok. Biz öňünden hiç zat etmedik. Şunu eden o. Biz şulary ýa-ni saýlam dokun, şular basyp geldiler, hemme zat döwlete bolmaz hiç zat. Garaşyp oturmaň. Muňa bolmajagyna super alman bolmalylar. Bilip dur. Ferden soňky dinamika 3 ýylda vertikal aşağı gitdi Türkmenistan. Şoň üçin din medisinada hemme uğurlarda doly ýa-ni ýatyş. Şular indi diýredi şular. Indi men näme şunu diýen? Ünsüren Rabakop Serdagyň buyrugy boýunça baş prokuror hemme vilayetlarda we Aşgabat şäherinde barlyk işlerini geçirmäne ýa-ni başlady. Baş prokuror döwlet edarlaryna, kärhanalarda, firmalarda, prokuratura we salyk gulluklar barlyklara başlady we şol ýa-ni edarlarda, kärhanalarda salgyklaryň dogry tölenmeýäniniň ýany ýagdaýyny bildiler.
biznesmenler, kiçik siyasi ýa-ni hududy karhanalar tölemeli salgynyň 50% töleýärler. Onuň 10-15%-ni ýa-ni salgyk pullarını berýär, galanan edarada karhanasynda galdyrýar. Abarol üçin ýa başga üçin. Indi ünsürin hökümet nebit gaz satyp şo pullary gelip bergilerini berip getişenok. Indi bular pul bolmasaň kiçik biznesmenler, kafeler, restoranlar ýa-ni kiçik magazynçylyklara çolup şo ýerden pul ýygnajak bolýarlar. Ýende halk ütýärler. Ine men biznesmenlere aýdýan. Sizin indi wagtyňyz geldi. Siz goşulmadyňyz. Siz öňe gidýän siyasi gurulmalary, Türkmenistan düýetjek gurulmalary goýulmadaňyz, kömek bermediňiz. Siýasatçylara ýa-ni hiç hat teretmeden ay boş görüň diýdiňiz. Ine şol sizin pikiriňiz üçin häzir taýyk size diýýär. Görürsüňiz, biznesiniz ýatyryp gidýärler häzir. Salgyk tullugy, prokuratura. İstediňiz islemeden. Büdjetde pul ýok. Gurbanlyğa halky talan. Her zat edin pul getirin. Bu halkdan halk görgüli. Gara köpegini toplap biznes açýar bir zat edýär, gelip kak giderler. Ine. Şu ýaly Türkmenistan bolur durur. Sebebi hökümet polny bankrot. Ine çykyp bilmeýär şundan. Bir şoňa düşünmeli. Şoň üçin şulary aýryp bir Türkmenistan täzeden aldyrmaly. Täze geljek prezidentiň jany sag bolsun. Şol gelen adama bir sadakalar vermeli. Ya şu ağır ýagdaýdan Türkmenistany hemme kişi çıkarıp bilmez. Gata ağır ýagdaý. Ine şu ýagdaý bolup, şoň üçin biznesmenler taýýarlan. Serdar, indi başga soruğa geçeli. O ştaýda adamlar aşakda pasportda näme täzelik bar diýävelin. Pasport barada entägem Türkmenistan hökümeti bizden habar alışmada göre hiç il täzelik goşmandyr. Şol halky muçid edip ýurduň içine getirýärdi, para bilen berýärdi. Ýöne Türkmenistanyň 25-nji maddasyna ütköşüklik girişdirler bular. Pasport barada madda bardy. Dip konsulluklar bermäge borçly, näme her bir türlü. Şonu ütködipdirler welin. O mejnarodny halkara guramalaryň kabul eden düzgünnamalaryna görä ýöreýärdi. Halkara guramalarynyň kabul eden düzgünnamaları näme diýe? Nide dip preposisiýa bar bolsa hökümeti ýurt çatyda watandaşyna pasport bermeli diýe. Garaz bular bu da kabul eden haklar ýerine ýetiren haklar. WWP'si bolsun, beýlekisi bolsun ýa-da semiyni targowy soapşystwasy bolsun. Bundan bu datlaryň kemçiligini görüp oty. Bulara mindi kaçatça da otylar garaz näme oňady jygyldap bir ýana geldiler inşallah ýakynda bulardan dinar istenecek bolsun. Bular hem meni ýadatdylar siýatny hustaliyetler ýerine fakt. Gaty dogry aýtdyňyz. Ine Jenewada çekilen halkara konwensiýa bar. Şo ýerde näme ilçhanalar işlemeli, konsulluklar näme işlemeli diýip bir topar adam ýygnanyp, bir topar döwlet ýygnanyp gol çekdi. Bir paryadygyny, ýa-ni bir formasyny. Ine şoňa da Türkmenistan gol çekdi. Şo ýerde her konsulluk, her ilçhana öz grajdanına, ýa-ni bolun döwletine, ýa-ni daşa ýurtda hökümet urata pasportyny bermeli diýip aýdýar. Ine şolaryň birinji konstitusiýa, ýa-ni şu ütködülen konstitusiýa 22-23 ýylyň konstitusiýasyna girdiler şo ba. Öňden gelýär. Ine şona aýyrdylar. Ünsürin Türkmenistan konstitusiýasyna ýazylgy Türkmenistanyň halkara çekin konwensiýalary Türkmenistan konstitusiýasyndan ileri durýar, ýa-ni ýokary durýar. Diýmek, eger konstitusiýa şo konwensiýaga deňilmese, konstitusiýany düzeltmeli. Ýa ýalňyş düzeltdir. Ne şu zada da bu zatlara hiç bu kanun bozmokluk şunu diňe adalet ministrini işden koymaly. Konstitusiýony gullugy, ýa-ni konstitusiýa berýän gullugy dol tozdurmaly we prokuraturaň ýa-ni ýolbaşçylygyny işden goýmaly, parlamenti öýlerini goýmaly. Şuň üçin. Şu ýaly bir kanun zatlary ýerine ýetiriş hökümetiň ýolbaşçy Serdar Berdimuhammedow etdirýär. Serdar Berdimuhammedow Türkmenistan döwletiň hojaýyny ýerine ýetiriş hökümetiň, ýa-ni şuňky ýerine ýetirýän halkyň arzularyny, ýa-ni parlamentiň aýdan zatlaryny ýerine ýetirýän, ýa-ni durmuşa geçirýän gurman ýolbaşçy. Türkmenistanyň hojaýyny, ýa gurman uly. Olar haksız bir kezzap, haksız bir
kezzap şol yani Türkmenistan milli lideri bolup halk maslahatyna ýolbaşçy bolup bar öz oğlunun haklarını aldy. Şol ýaly kezzap. Şu ýaly Gurban Guly. Birinji kezzapçylyk et başlady ministrlikde, ýani medisina ministrliginde. Soň muny tutdular. Muny ýan başçak bolup oturana öz toparly Niyaz böldürýär. Niyaz böldür prezident bolýar. Uraylyk gitti korrupsiýa, polny. Türkmenistan korrupsiýa ýatdy, men muny diýemok, Serdar diýenok, bütün dünýä habarlar diýär. Bütün dünýä reytingler, ekspertizalar, halkara gurumlar tasdikleýär. Men bir näçe görkezdim. Indi görün. 20-nji ýylyň 15-nji ýanwarda gorkup gaçyp gidýär Türkmenistandan. Gelibem niýet çydamady diýip biz muny şu syptyrmadyk da ýakasyndan tutup. İçinde protestler edip adamlar kaldırt başlap gorkdy, oğlunu uslyna getirdi. Oğlan ni ryba ni mäsi diýýär orsoň. Mundan ni haýrlanıp bolýar, ýa muny işletip bolýar. Dunduk, gutorun dunduk. Diňe kreslany gujoklap takladyp bolýar. Şor bolup berdi, indi muny haklaryny alyp, özü daşörde gidip gepleşikleri geçirip, esasy ýa Türkmenistan gepleşiklerini şunu geçirýär. Esasy Türkmenistan çözüklerini şunu berýär. Bulum näme diýär? İşe gelmän 4'te atkanaga gidip atları, piçikleri, itleri, sıçanları gezdirýär. Indi bu adam Türkmenistanyň oğurlap bolýan zady bolsa oğurlady. Öz arkadagyny gurup bizim pullarymyzy oğurlap, ýa TV baýlyklardan gelýän pulumuzy oğurlap, öz şäherini gurup, indi şo ýerde binalaryň atlaryna da öz enatatynyň, ýa doğum garnaşynyň dwaýurodny babatynyň adyny goýýar. Indi kezzapsyň çägi ýok. Olamaz. Indi ay bolýar men Türkmenistana maljak halky bilen oğurlajak. Şol sen ja gurýarmy? Şo jaýyň bilen sen maşyna gurýarmy? Maşynyň bilen sen gyýryň dogurýarmy? Çağaň dogurýarmy? Çağaň bilen. Maşgalan tohumlaryň madarlyň bilen, hemme zadyň bilen. Aňardan gelýän ata-babaryň bilen hemme zady oğurlajak diýip arkada şäherini ýanky Beherdenden başlap Kakatçyly gurýarda ona merkez edýär. Gutordy. Tamam. Nokot boldy. Mundan meter şu adama planetany oğurlamak galdy. Başga zat galmady. Şuraya kezzap. Şuraya men buraya kezzap ömrümde göremem. Inanın. Türkmen halkam görenler. Onu şuraya. Ona metçekler hem zady. Bunlar aslında tarihi täzeden yazacaklar, Türkmenistan'ın milletin halkının beynisini ütgetecek görüyorlar. Tarihi ütgetecek görüyorlar. Yitircek görüyorlar köp yerleri. Ay ahıllık ortalık ahal diyen bolup ahalam şu at güýmä oti. Ahalam çımpıtıra gidip başladım bir yan çetten ahaldan o zat koymuyordu. Ahalam erektelim. Evet Türkmenlerle evet oturum yurdun başında. Indi seýdim. Bize bizim bir vatandaşymyz ýerdi ýa, bizim kommentarýamyzda, ýa-ni videoň aşagyna kommentarýarda. Bizim cennet mekanymyz bar. Hudaýa şükür edeň. Rossiýada işläp ýörün özüm. Özbekler täzikler bilen işleýän. Gurunlaşýar. Soraşýar. Bizim cennet ýurdumyz bar diýär. Bir adam Türkmenistanyň içinde öz mümkinçilikleri bolmansoň, öz isteklerini kanagatlandyryp bilmänsoň, mecbur ýagdaýda maşgalany, öz maşgalatyny eklemek üçin daşyna gidip, ýa-ni gul bolup işleýär. Onsoň aýda şo ýerden Türkmenistan kartinkasyny goýýar, watan programmasyny internetde owdan suratlar goýýar-da, ýa-ni TikTok'larda bir topar gyýyz maşgalalar, oglan maşgalalar, kurtoy zatlar ökeden bolýar, 1 metr aňyr sertseň buluşup ýatyr. Şo kartinkalar görüp virtualny öz döwletini ýurdumyz parahat diýip ýa-ni aýdýada şol kartinka kellerinde. Ýöne hakykatda serden ok. Dekorasiýa. Öz hakykatda. Öz hakykatda kösenýär. Ýöne iň bir gorkunç şeýletde ýaşaýar. Şol elbet. Bizim halkymyz riýany sertmenýärler. Goý bolsun etmeli şol arkadagy zamanyň, ýa-ni arkadagy alabaly serdaryň gözü bilen durmuşa sertmeli, bes etmeli. Bunun hemme zady bolýarly. Gyzylan çaýlan tualetler bar, gyzylan çaýlan ýa-ni duşlar bar.
Kızılın çaylan maşinanın içinde Kur'anları var. Sizde kızıl ama yok. İşeme yok sizde. Maşalar ne ekleyeceğim bilmem o. Meze bir maglumat vereyim Türkmenistan'a gelen. Türkmenistan'da ön pay yok. Yani ardanlı. Häzir pay yokluğun bahaları kaldı. Häzir bazarda unun bakası 1,5 milyon 2 milyon manat bolsa, indi pay yoğun bakası, yani pay yoktan unun bakası 1 milyonun 1,5 milyon aldı. Pensionerler diye Murad ağa bizim pensiyamız bilen magzyna variasiýa, ön pay yoklar var bir saklanyp bilýärdir. Serediyat hiç hat alman gaýdyýar. Biz näde ýaşamaly, biz näme etmeli diye. Bizi ölüme koydular diye. Arkamızda ne devlet var, hiç adam yok yani. Yine bu ne diyecek? Näme Serdar Berdimuhamedov halkın saylanan prezidenti şu ýaly pensionerlerin ýanyna baran ok, duşan ok. Üýşürmeli bir zala aýtmaly, näme kemçiligimiz var? Şuraya ýaly. Dirro şu ýerde şu çykman çölükler vermeli. Onun üýlerine un etmeliler. Diňe şu zallaklar çözmeliler. Türkmenistan boýunça pensionerlerin jemi näçe şular? Yani 100 000. Okey, 100 000 pensionera bir ayda näçe pul gerek? Şunça näçe aýlyk näme pensiýa şunça tapawuny hökümet bermeli boldy. Galdyrma saklama şular. Ya da şular bir spesial program etmeli. Şular saklanır yani. Ya olar hiç kim iş almıyor. Ol görgüller käbirleriň çağları daşyryp etmiyor. Pul geçirip bilmem. Yeköýler alırlar. Türkmenistanyň maşgaly durmuşyny ýa-ni bir maşgaldan bir maşgala geçýän ýa-ni bizim mentalitet, bizim däp desturumuz bozda bular maşgalalar bitratdylar. Ine men ejemek kömek edilem ok Türkmenistanda. Men mümkinçiligim bar edilem ok. Şuraýaly adamlar köp. Olun görgülüň mümkinçilikleri hem yok ene tatlı kömek eder ýaly. Ine şolar näme etmeli? Näme çykmaly ýagdaýdan? Ýa-da öz pikirlerini. Serdar şuna sen näme diýjek ine bizim ýurdumyz cennet mekanymyz bar. Hemme zat gülýaly, ýa-ni sabırly bolun. 32 ýyllar wa sabırly bolup şuňa geldik. Ine sen näme pikir edýäň? Şu bizim vatandaşymyň ýazýanlarda adama ýok görgülüm. Şu adı yok olsa ünüs vermeli değil, spam hasabını almalı. Bunlar troll fabrikasını yetiştirdiler. Troll fabrika diyen o iskustveni intelekt öğredi. Gatov atvet yazılarda botlar geçip internette diri adamın der oların köpüsü. Diri adamlardan sebebi şeyle bir hakikat var. Hani bu 3 yıl bundan aktivistlik öğredi, daha etti ve insan pasportları kısılı uğradı. Käbir adamlar o Gurbanguly yüzleni, prezidentine yüzleni, özüni gowy görkezýän kişi bolýardylar. O aktivistler etmeli, beýtmeli, özüni gowy ýaranjak bolýardylar. Türkmenistana bar problemlaryny çözüp bilen haklar hiç haýsy oje hökümeti goldaýanam ýok, oje öň ýalňyşandygyny düşünen adamlaram bar. Dosta güni geler, wagty geler, az galdy. İnşallah diýen dilek edip otýar. Sen gatı doğru diýen trollar ýürüte döredili Türkmenistanda şuraya komentariyada yat başlayan. Şuraya yani aktivist chat ya şuraya bizim videolarımın aşağına bulur bot koyuyor da yani avtomat uğruna yatkı diye bir tekstler koyuyor botlarım dağı diye şu tekstleri. Yine bir bot ya onun user BF 1BO9Y W 4i şuraya bir ya Türkmenistan'da açlıktan ölen var mı diye. Ya üysüz köçüde yatan var mı? Sen ne samtık adam? Bir de rolik çıkarman o. Gülyalı yurdumuz var. Ya İsrail yalı üstünden kaçan bomba kaçarka deyip korkup yatan yok. Önümüzdekiler arkın yatıp turuyarlar deyip aydiya. Hey sanırım. Bu aydanda hakikat var. Yalan deyip bolun o. Yönü hakikatin bir bölücüğünü aýýarda hemme zady ýa-ni gizliýär şoňa arkasynda. Sebebi biz näçe İsrail bolmaly? Näçe biz bomba bolasyn? Näme biz biriniň ýerini alykmy? Ýok. Türk dünýäde 214 tan döwlet bar. Şoň birjik döwlet, iki döwletinde ýa-ni şu problemi bar. Biz näçe onu bize deňemeli? Biz näçe öz durmuşymyzy
emir, ýa-ni Dubaýyň emirligini deňemerler. Bizim hem şol ýa baýlyklarymyz bar. Ona deňen ok. Diňe bizim öz rahat durmuş ýa-ni polisiýa hemen üstü bilen giýje uny ýa gadagançylyk üstü bilen rahat durmuş gazanlan durmuşy, o durmuş da. Ananyň? O durmuş da. Şony ýa-ni Izraýlyň agyr uny bilen, ýa Palestiniň agyr bilen deňep, şu ýa bolusyňyz elýär diýip, ýa-ni şuny biz gujoklap saklar ýaly aýdýar. Öňem gorkuz ýa-da şey edip Siriýa boljakmy diye Beşer Esad ýaly diye. Beşer Esad nämetdi öz halkyny gyryp otyr. Irak boljakmy, näme boljakmy? Näme biz Siriýa bolmaly? Aýdym biz türkmendigimizi ýatdan çykarýar. Bular türkmen näle ýurdun başynda oturan. Näme biz Izrail Palestina bolmaly? Näme sebäpdi? Han sebäp barmy şoňa? Ýok. Näme biz Irak bolmaly? Sebäp barmy şoňa? Ýok. Egerde hiç tat etmesek, onanyň döwlet oglar, onuň öz bombasy eder. Beýlik döwletler şunu silagy ýaly. Onuň biz Irak ýaly boluruz. Hiç tat etmesek. Ýöne şuň kunna biz näme Irak deňe ýaly. Biz tek o derejä barandyk. Ýöne barp bilerdi. Şoň üçin biz şoňy eltjekkä bolup size düşündirip durşulardy. Ine onanyň men ata-babalar bizim başgalarymyzda hemmesi ýa-ni öz halkymyzyň adamlary. Ata-babadan gelýän. Ýat adam ýok. Men näme şul men ata-babadan gelýän taryhymy, ata-babadan gelýän, ýa-ni aňardan gelýän bizim liniýamyzy men bir kimdir bir arkada diýen bir haramdada başlaň şutudy. Gurbanlylar ýa öýüň olmayan serdara gidilmeli. Näme men öz watanymy şulara gidirmeli. Näme men bar aňrym ölen ata-babalaryň mazarlyklaryny şulara gidirmeli. Näme sebäpli? Men şonuň ýatan ýerlerini hormat goýup fiil atman, ýa-ni şol iksan kezzaba şolary sürdürmeli. Näme sebäpli? Siz şolary pikir edem ýokmy? Ýa siz inni doğun gardaşyny geçdiňizmi? Ýa siz dogry unutdyňyzmy türkmenligiňizi? Biz türkmenler bizi yıkıp bilen bolmady. Biz wagtynça basyp aldylar, biz ýene de allyk rolumuzy. Häzir şoň wagty geldi. Bizde ýagy daşyndan gelmedi, içinden öredi. İksan kezzap geldi. Halkyň sadaglygyny, halkyň ýa sabırlygyny ulanyp türkmen halkyny gyryp başlady. Şunu getirdi. Ine men bir şu ýerde serdar bir aýtjak bolýan adam, halka da ýetirjek adam. Esasanam hukuk gorlamayan gulluklarını, başlıklarına ve öğülerini yetircek adam. Ofisiyerler, şu harguluğundan, polis bölümünden, emhemen gulluğundan, prokuraturada, kadetlerde işleyen ofisiyerler ve yönükü adamlar. Türkmenistan'ın şunkuni, bizim halkımızın şunku kösenyen unni siz getirdiniz. Urvanın serdar da. Olara gıyırıp sizi çüylediler. Sizin halkı çüylediler. Bir taraftan yallaklap pulu bulacak bol, kezapçılık edip, bir taraftan yallaklap bedip üçün siz halkı, vatanı pikir etmediniz. Ağlaman özünüzü. Bir daha vapşe ağlaman. Men vatan üçün ediyen pohipsiniz. Siz özünüz üçün ediyen, hatta maşgalanız üçün ediyen yok. Hatta çağanız üçün ediyen yok. Sen häzir wezipede işleýän, ýa-ni MKM polis ýerti götüňe depeler, maşga bolýan, ýa basylardan sen çağan beýlik milisiýa polis zorlar. Allah wakydip. Olam hakyny gorap bilmez. Men duş geldim şoňa. Bir aglap sanatdy. Sen çykyş edende men dinlemeýärdim, gülýärdim. Bu tamdyk näme diýdi. Men çağam zorladyr, men götüňe etdiler. Çağam zorladyr diýip aglýar. Näl men ýa-ni näme alaýyn diýip, arym alaýyn diýip. Allygyna maňa informasiýa berýär. Şunu aýt murada, şunu aýt. Ine men şu ýerde şaýat, şunu etdiler diýip informasiýa baryny berýär. Şunu etdim, düşürdiň. Ministrler düşüp başlady. Siz kim? Gurbanlygyň doganymy? Gulnawatmy? Ýok. Hatta Gulnawanyň 5 tane lubowny bar. Siz kim? Gurbanlygyň ogly serdarmy? Ýok. Ya Gurbanlyň serdaryň, ya Gurbanlyň aktyklarymy? Ýok. Şuna ýerti ýok. Biz size
başka durmuş arzu berýär. Täze durmuş. Adalatly, wezipeli, hormat size goýulan durmuş. Sizin jemgyýetde, döwletiň içinde bir uly yeriniz, ornunuz bar döwleti biz size arzu edýär, hödürlýär. Şonu etmek gatansa, siz şu haramdadary gollap, yallaklap, ýa-ni ministrligiňizde diňe dogan garnaşy, nemen Gurbanly Serdarym. Şonuň aýdan edip ılgap, halky unutup, kasam aýdanyňyzy ýatdan çykaryp, pullar alyp, gyýlary zorlap, urup, öldürüp, şuny halkyň oğluna alyp, şuny halkyň ýagdaýyny siz getirdiňiz. Gurbanly Serdar dälmi? Gurbanly Serdar gyýlary bir gaty gitse bir 10 sany gyýy zorlap öldürendirler. Galynlaryny siz öldürüp, zorlap öldürdiňiz. Gurbanly Serdar däl. Gurbanly Serdar däl ol görgüli buljogluny izolatorda urup öldüren Gurbanly Serdar däl. Sizin işgärleriniz, sizin dostlaryňyz, kollegalaryňyz, siz şul durmuşyň hakyky şu derejä getirin sizler. Mundan beýlek yallaklap dursaňyz, mundan beýlek halky ýa-ni gabrat gorsaňyz. Halkyň hal ýagdaýyny doly ýa-ni öldürürsüňiz. Men näme size diýen? Gurbanly Serdar döwleti dolandyran ok. Soňky 5-10 ýyllarda siz 100% döwlet dolandyryp gelýäňiz. Şondan ötüş ýok. Şondan azatlyk ýok. Şondan ýa-ni adalat gorap bolanok. Sizin elinizde yara, army hemme zat. Siz Türkmenistan konstitusiýasyny goramaly güýçler. Şu güýçler bolsa Gurbanly Serdar öýlerini geçirip konstitusiýany unudyň, halkyň sizden şolary sorajak ýok bizden başga. Biz özümüz saýlan prezidentler bize yallaklan bizim aydınımız edin deyip size ayyalığın sizem bir samsyk diýaly şu samsyklar dinle samsyklığımız edin yani. Ine hakikat. Yana doğru mu Serdar? Doğru Murada. Ýa-da illeşler hem bizi dinleýänlerine de sag bolsunlar, nimelerini hem ýazyp otyrlar. Hakykatdan bugünkü günne öňümüzdäki gelecek günlere, gelecek aýlara ýakyn wagtda belki bir zamanan bellemeli we motivasiýa halky motiwirleýän, halky gowy eşetli durmuşa gönükdirýän hereketlere motivasiýany güýçlendirmeli. Sebäbi gün-günden halkyň ýagdaýyny kyn güne salyp otyrlar, gynap otyrlar, zorlap otyrlar. Bäşal saň trolling geplemeýi bilen olaryň gepine öňsüzbermeliler. Bir herekete dowam etmeli. Elbetde ki belkem biziň ata-babalarymız hem 94-95-nji ýyllarda hereket edenlerine bu işin başına barardılar. Çünkü alak internet mümkinçilikleri bolanlar. Bugünkü günde internet mümkinçilik bugün var ve biz o işi devam ettirip tamamlamalı nesip oldu. Bir hareket dün başlanak, öňgün başlanak, yıllarça öň başladı ve entägem bunu ýadyna saklayan adamlar var ýurdun içinde daşynda. Ve indan ýarsam ve Allah Taala bize yardım edecektir zalyma karşı görüşde. Şimdi diýjek bolýan Murada, gene de ýurtdaşlar sag bolsun dinledikleri üçin. Hökümet özüniň gadyn çukuruna özü düşüp otyr we bunu gün geçdikçe udastaveriýatsiýa edýär, ýurdun daşynda hem içindekiler hem şolaryň gün-günden batyp barýandyklaryny öz lezzet nemesiniň içinde özüniň içine çykyp bilmän oturandyklaryny biz görüp otyrys. Ve bize bu pursat geldi, inşallah pursat ulanmaly. Kadar basit yani. Kän oýlanmana gereken därinde. Plan taýarlamaly, biçmeli, halk bilen düşünüşmeli, örkezmeli, variantlary nähil etmeli ve herekede taýarlyk görmeli. Aýgytladım. Gerek bolsa aýgytladım, ikilik goýmaly. Türkmenistanyň halky bu aýgytladymy 2-nji ýüzýyllykdan başyna etik görkezmeli nesip bolsa azy birlikde. Doğru diýen Serdar, bolýan. Hormatly watandaşlar, ýene bir kejik maglumat we Türkmenistanyň gelen men şunu aýdaýyn. Ondan biz efiri Serdar garşy bolmasa biz ýapaly. Ine Gurbanly halkdan gorkup başlady. Inni günne ýa-ni welaýetlaryň hekimlerine, ministrlara buyruk berýär. Öz jaň edip welaýetlaryň ýaşularyny haýyş edin. Adamlar üýşmesin. Sadakalara, toýlara, zatlara baranlar öz hal ýagdaýy boýunça, durmuş boýunça gurrunlar etmesinler. Adamlar
kuşuşturun. Daşarda skameykalarda oturmasınlar. Üşmesinler. Kafelerde yığınanmasınlar. Adamlar hiç üşmesinler. Üşyanını görseniz yani durun deyip marda levapta hatta daşarda oturdan oklar. Häzir polis bölümleri awra ılgap oturdan oklar. Toyda sadakalarda yani polisler aylanıp adam üşmedi yani toy köpe çekmedi yani öňüne aljak bolýarlar. Adamlar siyasata goşulmasınlar. Adamın hal ýagdaýyny onça hiç ýyldy gurrun etmeler. Hemme zat gülýäli ýanky bizim watandaşymyz diýişýäli. Hemme zat gülýäli para hadafanymyz bar. Şol legendany, şol MHM metodiçkasynyň birinji pozisiýadaky ýanky sözlemi saklap halkyň aňyna guýmaly. İnterneti bekleyen, VPN'leri edýänler tutun, yapın VPN'leri, Türkmen halkyny garank edin. Bular hiç informasiýa vermesin, diňe bir propaganda ýöretmeli, halka düşündirmeli, halky küşüşdirmeli. Hatta ziyaret edýän ýerinde, ýanky ol gonumçylygy ýa-da bir ziyaret edýän ýerinde baranlarynda bile üşüp barmaň diýip polis uçuşkowalar ýanky talap edýärler. Uçuşkowalar oğullarda indi bu adamlar biz näme sakdaly? Yani bular üşýärler, biz haýdy biriniň ýerinden ylgalyp polis bölümine ýüzlenýärler. Bize usulyny berin, bize ýetiş bilemde ok diýip aýdýarlar. Hemme halky saklap bolunok diýip aýdýarlar. Gurbanyň ýokurdan basyşlar edýär. Ine şuňky Gurbanyň serdaryňky diýredinni boldy. Pol diýredi, şular ýeňildi. Indi bunu diňe döwlete topory, demokratik opozisiýa topor derler, ykdysadyýet ýykýan bulary. Türkmenistanyň tehnologik katastrofalar ýykyp başlady, ekologik katastrofalar ýykyp başlady şulary we sosial durmuş ýanky ýykylyp şulara basyşyp başlady. Bunun gitjek gaçşak ýeri galmady. Deşik galmady. Ýa şoň üçin Gurbanly siz ýaşulyk hukmuna aýdan, ýaşulyk hukmuna ýüzlenýän akylly bolsaňyz patinkalaryny ýanap gaçgydyn häzir. Entek janyňyz barka. Halk sizi goýbermeýän. Ponu gutordyňyz. Halk gyzyk dur hem ýerde. Bize aýdýan bir adaga signal berin, biz alýar şular diýip. Biz halky garagana salatymyz gelenok. Şoň üçin halkyň köp bölegi oýunandan halk galar. Biz kömek ederiz. Şu ýaly. İnşallah. Hormatly watandaşlar, şunuň bilen biz ine şu gepleşigimizi gutorýar. 2-nji, 4-nji we 6 bazı günler gepleşikler durur, gider. Yani başka günler men çykyş edilemok, sen wagtym ýok. Oýra böýra gitmeli bolýar. Ine diňe menne serdaram çykyş eder, başga da aktivistler çykyş eder. Ýöne ine men gurnap biljek çykyşlarma ine şu ýaly media grupda biz ýanky ılalaşýar. Ine şu ýaly nime diýär? Biz aktivistlerni edýär. Diňe çykyşlarda başga da atlanma edýär. Ine sizden bir haýyş, videolar paylaşın. İçinde aktif olun. Öz hal durmuş ýagdaýyňyz barynça durman beýan edin de beýleki watandaşlarymyzdan soraň sen ýagdaýyň näýdi? Biz niýe barýar? Näme etmeli? Şu toraw berip duň hemme ýerde. Hemmeler şu toraw öz kelletine bersin. Oho, biz näme etmeli? Bular belli. Indi biz näme etmeli? Şular şeýle. Şunu bizi diňe ýa gawralyp gidýär. Indi biz näme etmeli? Men näme etmeliyim? Men maşgalam bilen näme etmeliyim? Yani şu toraw özüňiz berip gaýtyp öz siýasatyňyzy ýürüdüm. Men size bir zat aýdyn. Ine sen owada ýaşaýan. Ýol ötün, esen guly, kakan etraplar tapaw ýok. Ine sen oturan ýeriň, şu jaýyň, şu daş töwereki zatlar sana hyzmat etmeli. Inanyň, başga döwletlerde şol ýaly. Şo ýerde häkimlik barmy? Etrap häkimlik owsa we sana hyzmat etmeli. Sen barıp olardan haýyş edip gapylaryny ýanky gapylaryny dejurs etmeliler. Şolar öňe gelip hyzmat etmeli. Şol sen aladan etmeli. Şurada polis bölüm bar. Şol sana gelip aýlanyp durmaly. Hemme zat gowmy, hiç taryň ogurlanmadymy, hiç kim azar bermek diýip aýlanyp durmaly. Seni gelip ýakandan tutup polis bölümine akyp vurmap öldürmeliler. Ho. Hakyň goramaly. Şo ýerde MHM gullugy barmy? Ho, aýlanyp şu polisler halka kömek edýärmi? Häkimler kömek edýärmi diýip şo zatlar barlap daklad etmeli prezidenta. Konstitusiýonyň gurnulan gurumasy ýykylyp gelýär.
Yani gurnulun düzgün yıkılıp gelýär, konstitusiýa ünferer oklar. Haklary bozulýar halkyň. Hekimler haklar bozýarlar, polisler haklar bozýarlar, adam öldürýärler. Şu katastrofa irter dip gurbanly aýtmaly, gurbanlam stol urup şonu düzeltmeli. Hakykatdan şeýle bolmaly. Şoň üçin sen oturan ýerinde daş töwerüň sen üçin şol. Sen urur üçin däl. Sen üçin şoda. Şo ýerde mellek barmy şo sen üçin. Şo ýerde suwak ýarmy şo sen üçin. Şo ýerde ýer toprak meýwe berýärmi şo senki. Sen üçin şol. Şu daş töwerüňdäki. Ine şu zatlar hemme döwletlerde bar. Näçe türkmen şuraya haklary daşar öde gidip ýat bolup, ýat ýerde, ýa-da adam bolup şolary alyp bilýär. Näçe Türkmenistanyna türkmen grajdan bolup, bizim başga döwletimiz ýok. Türkmenistanyň içinde türkmen grajdan şonu alyp bilenler. Düşünürmü maňa şonu? Näme sebäpli? Diýmek bir zat işler nokta Türkmenistanda. Diýmek şo zat bolup bilen ok. Diýmek şo näde ötmeli? Ýazın kommentariýada şu videoň aşagynda öz pikirlerini. Serdar, şunun bilen eger ruhsat bolsaň, berseň şu efirimde gutaraly. Şeýle eýem 1 saat 20 min, ine soňky bir 30 sekund näme halkymyza aýtjak zadyň bolsa, arzuň bolsa, ýa nesihatyň bolsa aýtyp bilersiň. Allah ezilleştir. Gönlüňizi bölmeň. Allah Taala Kur'an-ı Keriminde bildirýär musulman bendelere, iman eden kullarım bana iman etsinler, bilini berk kuşasınlar ve ağzı bir bolsunlar diye. Ağzı birlik bilen alınmacak kala yoktur. Alarsam, ütkedersem, yurdumuzu güzelleştirersem nesip bolsa, zalimin sonuna soğan eker isteyen yalak bir diýerişine bir aýdýan söz var. Allah'ın özü nesip etsin. Gözüňize gowy sayladın. Dogry düşünes, yurdun içinde de kyn. O Türk'te geç berenlere de kyn ansat däl, ay oňuşsa bolýar ýa-ni. Allah Taala bendäni adamzady oňuş ýaşasyn däl, hezil etip bahtly bolup ýaşasyn diýip ýaratypdyr bu dünýäde we her biriniz bahtly bolmana haklysyňyz. Sag olun. Sağ ol Serdar. Hormatly vatandaşlar, ine iýleşme Serdar gatgy zat diýdi. Siz adat bolmana haklysyňyz we bahtly bolmana haklysyňyz. Türkmenistanyň içinde şu bir zat bar bolsa, şol sizinki. Gurbanlyň kam däl, Serdaryň kam däl, sizinki. Dowul derejede deň paýlanan zatlar bolmaly. Türkmenistan döwleti sizin ýaşaýan ýeriniz, sizin daş töweriniz, sizin iş töweriniz adalatly. Bu adalatly bolmaly we adalatlyk hökm sürmeli. Ol bolmaly şol. Şonu biz hökman edämeli. Näçe biz beýik türkmen halky. Sağ bolun, özüňizi goran, özüňizi seredin. Biz sizin bilen her wagt demokratik opozisiýa. Sağ olun.